السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Yaradan beyik Allah tebarek ve teala hemmenizin taatu ibadetlerinizi, hayır dualarınızı, ihsanatlarınızı lütfu keremi bilen kabul edip de Huday Teala hemmenizin dininizi, dünyanızı, ahiretinizi abad etsin. Kan toylar bolli, Allah Teala hemmesini mübarek etsin. Kutlu olsun aydiyarın hemmesine. Kan hac sadakalar, haca gitmek iradamız var deyip, kan hacılar gözleşip dular, yüreklerine, fikirlerine Harameyn Şerifeyn, Mekke-i Mukerreme ve Medine-i Münevvere beyik Allah hemmesinin hayır maksadını yetirip, amallık bolup, emniyet bolup, aman yedip, aman gelip, kabul hac hemmelerine nesip etsin. Belki hemmemize nesip etsin. Toylar kan bolansan, bir hacımızda Türkmenlerden ne kan bolansan, biz tüm mordat deyip şunu bellendi. İnşallah inniden meylek Resulullah Aleyhisselam'ın mübarek siresini alıp gider. Kurvallıkta da fakat bir hefte tatil ederiz. Zahiren görünüp duruşundan cumğa düşen yağlı olya, şu vakt ulamalar haysugun kurvallık deyip elam etseler, kurvallık fakat bir hefte tatil olup hemişe 2 hefte tatil ederdik. Bir hefte tatil edip yine de Sire-i Nebevi Resulullah Aleyhisselam'ın mübarek yaşayışının iyidini alıp gider inşallah. Hem hacı vaktları olansan, hem bir neçe vakti geçensen, Resulullah Aleyhisselam'ın mübarek siresinden de aydars, emma birime dersini bir gece kerrak edip aysak inşallah qav olacak. Çünkü esasen dinna ve dünyada bir muhim gurrun olansan, kaş kimin şiice aytacak gurrunlemi, her kim din, musulmançılık, dindarlığı qovuryan adamların hemmesi eşseydi da. Kaş evde oturalım, hemmesi haca gidecekler olup haca gitmeyekler eşseydiler. Kaş kış aydiyen kefim öylün içinde mescitlere katnayarlar, hücrelerde oturarlar, ahun molla olup oturarlar, pirlere katnayarlar. Tamam qovluğu qovuryan adamların hemmesi dinlep oturup be din İslam Allah şınay diyenmiştik deyip kaş eşseydiler. Allah Teala belkim olun da kulaklarını barıp bir din mekan gurrunu, dinin isteyen radını yürümek Allah hemmemide nesip etsin. Ey cemaatler, ey mümin Müslüman doğullar, ey hacı dedeler, ey gülyalı cavan oğullar, dinimizde Allah'ın yanına söylü zadın biri kan keplemesizliktir. Dinimizde
söýgülü zadyň bir kän keplemesizlikdir. Ey haja gitjek, ey pirlere gatnaýan, ey hüjrelerde mescitleň eýwallaryna oturýan, ey mescidin gaflaryna oturýan, ey musulmanlar, öýdäki geliller, tükallerde oturýarlar, ayatlarda oturýarlar. Dinimizde söýülýän zadyň biri kän keplemesizlikdir ha. Allah söýýän nädir ha kän keplemeli? Kän keplemek dip näme aýdylýar? Alan aýdyp berer inşallah. Ey cemaatlar, ey sawatly dogollar, ey alym zamanyny ýaşaýarlar. Taryhda şu geçen adamlaryň taryhyny bir beýik ewliya adam, beýik alim adamy taryhda ewjek bolanyny şoňa näme diýen bolsa gowy. Bir beýik alim adamy ewjek bolsalar, şo alim adam bütün ilmi känti çuňyrdy diýilmeýe. O öz ýerini otaý. Emma turandan aýdylanan çyn beýik alimleri ewellerini näme diýär diýsene taryhda kän keplemezdi diýär. Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın sıfatlarının bir kän keplemezdi diýär. Taryhda bir beýik adam, İslamda bir beýik adam ewjek bolsalar, medih etjek bolsalar kän keplemerdi diýerler. Merce taklidimiz beýik İmam Azam Ebu Hanife dünýeden geçenden sonra iň uly şagirdi kim? İmam Ebu Yusuf. İmam Azam Ebu Hanife'ň iň beýik şagirdi kim? İmam Ebu Yusuf. Dünýäň musulmanlarynyň üstünden gazi bolup durşy İmam Ebu Yusuf. Ohum Harun Reşid Ebu Hanife'ni görmänlerdi. Ey Ebu Yusuf diýipdir. Ebu Hanife näjir adamdy diýipdir. Ey Ebu Yusuf, Ebu Hanife näjir adamdy diýipdir. Ey Ebu Yusuf, Ebu Hanife näjir adamdy diýipdir. Beýik şagirdi niçeýil ewine çökü düşürip Ebu Hanife'den ders alıp ağzını özdäp, yüzünü özdäp, yetimlikde ululan şagirdi enesi Ebu Yusuf'u işte goýýanmış. İşin epberip kaçık gidip Ebu Hanife'ň ýanyna yüzünü özdäp ilm alan şagirdi Ebu Yusuf näme diýipdir. Beýik dagyal alim bolandan sonra ýene gaýta başlaýyn. Harun Reşid sorapdyr. Ey Ebu Yusuf, senin ustadyň Ebu Hanife näjir adamdy diýipdir. İmam Ebu Yusuf aýdypdyr, men ustadym Ebu Hanife lem yekun sarsaran kän keplemeýärdi diýipdir. Kän keplemeýärdi diýipdir. Kän kepleýän adam Hudaýyň ýanynda hiç makamy derejesi ýokdur. Kän kepleýän adamyň dini kamilläldir. Kän kepleýän nidigi näme diýdiňi? Kän kepleýän nidigi hemmämiz bilýäs kän kepleýärler. Bir adamlama şoňa sataşsaň ýa saňa bir kef aýtýa, ýa senden kep çykjak bolýardy. Belli da şo kefiň öýjügi da şo. Hudaý şonu halamýar. Kep gerek bolsa şoň ýanyna baramaly. Dik oturmaya. Hudaý şonu halamýar. Tobe etmeli şol adamlar. Tobe etmeli we hemmämizde şolardan bolmajak bolmaly. Şol adamlardan bolmajak bolmaly. Haja gitjekler. Hotellikade 3 gün 4 gün wagt boş bolýar. Ýaşaglar, gül ýanak oglanlar. Bir tofar gül ýanak oglanlar ba, şuma halşy meclisi ýok. Soňram kanallaryň üstünden zept bolupdy, şolaryň üstünden Tehrana ýa Maşatda ýa öz işleýän ýerlerine ýa kargalaryna şu gürrüňler tike kulak asýarlar. Şu kulak asýan dogançyklam. Allah nesip edip haja gitseňizde hotellerde käde 2 gün 3 gündür bekar wagt bolýar. Şonna hotelin salonuna o kerwan beyt kespe o qaryny wöreň hey o ruhanyny wezden ol ahunna bol kesip berşin diýipdi hajyň üýe gelmeken sogaplyň ýeri dük gaýdama.
Öýe gelmäken boş gaýdama, kiýsen etegi ýyrtyk bolsa, kiýsen etegi ýok bolsa, üstünden buğday gyýsaň durarmy? Durmaz. Kiýsen silkatdy, boş gaýdama öýe gaşyn. Bidirek zatdyr kän keplemän öwrenmek. Fuzul bolmak. Araplarda şoňa fuzul diýe, kän kepleýe. Şonu görsem dik oturmaýada. Ya sana bir zat diye, ya senden bir kefeşçik bolýa. Hudaý şun halamyada. Bir toparlar ba daşyndan gözläňde, kän keplemeýän adam ha daşyndan gözläňde. Ya zinany ya erki adam. Daşyndan gözläňde hep puhara. Emma oğrynça her kepçi adam. Hudaý o ahlaky halamyada. Hamany o azaçyk keplenşik bolup, kän kepçik ya de sen kän kepledi oturt ýa-da. Wagtyň güýmeýe. Hem öz wagtyny güýmeýe. Hudaý men halamyada. Allah Teala bir ahlakı halamiye. Hudaý Teala bir ahlakı halamiye. Tarafa aydyp bilmeseň zept bolupdy, şunu eşitdi bir 3 dagyga. Görýän tarafy ötmese oturşma, ýanyna barma. Diniňe zerer çekersiň. Yani qursagyň nuru azalar. Hudaýdan daşy bolarsyň, Allah ýakyn bolup bilmersiň. Ine kän keplemek diýip şoň aýdylýar. Imam Magzam Ebu Hanifany şagirdi aýdypdyr da. Men ustadym kän keplemerdi diýipdir. Yani gerek zat kepleýärdi, gerekmejek gurrüňe giýirmerdi. Çynçyp durmardy. Dekoturman duran adam dädi. Kepi iýdarlap duran adam dädi. Ey cemaatlar, ey musulman dogançyklym, Qadim beýik alimler, qadim beýik halifalar, beýik musulmanlaryň üstünden gözleýärler, ýüzükleri barmışdyk. Şolaň ýüzükleri mohr basýarmışdyklar. Şu mahal mohr basmaýarlarmy? Haýsy idaraň mohry bolsa, şoň üstüne haýsy idaraň mohrydygy bar, şol adamyň da, şol riýasatda oturanyň da, şu müdiriýetde oturanyň da ady bar da. Imam Magzamyň da bir mohry barmışdyk. Bir zady mohr basjak bolanna. Mohruna näme ýazykmışdyk Imam Magzamyň? Talibi ilim bolupdyrmy? Ýok, onu ýazmandyr Imam Magzam. Imam Magzam özüniň bir mohry barmışdyk. Şonu basýa näme ýazyk bolsa gowy. Imam Magzamyň mohryna qulil hayra we illa faskut. Ya qawyny keple ýok-da dymdyryk otur diýipdir. Şonu ýazyp goýupdyr. Ya qawyny keple ýok-da dymdyryk otur diýipdir. Ya qawyny keple ya dymdyryk otur diýipdir. Qulil hayra we illa faskut. Qawyny keple we illa faskut sukut. Ah Allah cennet-i Firdevs versin. Mahtumuli şan näme diye. Ey bu gurrüňleri talab bilen ýazylmaly gurrüňler, öýlerde icra bolmaly gurrüňler. Kerwanmaşlar muhterem ruhanilerden Allah üçin isteyen Käbäň daşyndan aýlanmany öwretçiler ýani qış ahlaklarda öwretsinler hajylara. Bu beýleki ýerlerde de baýat bu gurrüňler her merasimlerde, her üýşmeliklerde, hüjrelerde, mescitlerde, öýlerde gyýylaň arasynda, oglalaň arasynda, saçagyň maşynda terbiýet berilmeli gurrüňbe. Şon din gurrüňi. Ama Magzamyň mohry şomışdykda. Qulil hayra we illa faskut. Ya qaw keple ýokda oturdymdyr diýip. Ha mahtumul işan näme diýe? Talab bilen ýazyp goýmaly. Billigiňçe madam ýaxşy sözlegül, ýaxşy söz tapmasaň otursam bolup diýe. Billigiňçe madam ýaxşy sözlegül, ýaxşy söz tapmasaň otursam bolup. Oturup bollar diýipdir. Näme çekiplecek bolup ýörtüpdir. Näme diýip diniňe zerer berjek. Näme diýip Allahdan daşlygyňa beter daşlatjak. Kimin mohrunnamışdyk şi? Imam Magzam Ebu Hanifeň mohrunnamışdyk. Qawyny keple ýokda otur keplemänip. Hulasa dinimizde ey cemaatler
Hudaýyň dostlar kän keplemäni halamaýanmışdyklar. Kän keplemegde ýaňy aýtyp geçdik nämedigin. Kepçi bolmak, tejessüs etmek, palany nämet ýa, palany nätdi, palany beýle bolly, palan beýtip gezipdir. Ol eltisi beýtýänmişdik, gaýnanysy bijiremişdik, ol ahun bijiremişdik. Biderek ýönük kepin ýyzyny da. Din adamlar men gowurýan näldir? Imam Agzamyň ýene bir şagirtleriniň biri var ki bir minberde kän agdally adyny. Kim? Hazreti Abdullah ibnul Mubarak. Birun merid halmış, sırqawlap yatanmış. Şonu bir sormany bardyr, baran adam da kän kepleýänmiş. Sakrda oturan ýanynda. Palany näme, palan bir biderek bu kän keplemänni çyn Hudaý alim adamly gowurmaýar. Nämetçe halkyň gurruny bilen dip oturuberýärler. Abdullah ibn Mübarek merid ýaty, sırqawlap ýaty. Sormany baran adam keyfi köp sakrda oturan ýanyna. Abdullah ibn Mübarek nädir otakdan gawjagyny bilmeýär. Ahir iş bir toğurlu dipdir, gelini bitir, kän kepleýär dipdir. Pahir ýüzünde ýene aýtyp bilmeýänne, gawa adamla da, derman adamla da. Ol adam ýene düşünmäni dipdir, gafyny olplap oturaylypdir, kızymyza oturuberelipdir. Hazreti Abdullah ibn Mubarak aýdypdir, görse biter düşünsiz adam gafyny gulplamaga gaw dipdir, ýöne şon gaýrat et taşyndan gulplap gidä dipdir. Ödüňde daşyryk çykdy gitdi taýmy. Gafyny gulplajak diýäniňe gaw zat dipdir, ýöne şon gaýrat et taşyndan gulplap gidiber dipdir. Hudaý çyn imanly gawa adamlar kän keplemäni halaýanlardylar. Ine şi misallar, şi dirman gurrunlar, dağyaly adamlaryň gurrunlary bir muqaddime bolly geleyli Rasulullah aleyhisselamyň derman gurrunlaryna. Muqaddimani elbette birime uzaklaştırdım, nasihat bolsun diýip. Awwal özüme nasihat bolsun, soňra siz dogunçuklama nasihat bolsun diýip. ثم رجع صلى الله عليه وسلم إلى منى بعد تواف الزيارة وأخرج ابن أبي شيبة والبزار وأبو يعلي والبيهقي وغيره عن ابن عمر رضي الله عنهما نزلت هذه السورة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله أكبر. وست أيام التشريق بمنى فعرف صلى الله عليه وسلم أنه الوداع. وفي رواية إمام أحمد قال صلى الله عليه وسلم نعيت إلي نفسي أني مقبوض في تلك السنة كذا في الدر المنثور. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 62-nji mübarek ýaşynyň ahyrynda tawaf ziyaret edip bolly. Ahyrky aradadan önçek mübarek Ramazan aýdan önçek aýdan gurrumyz şu taýda tamam boldy. Tawaf ziyaret etdi. Minä gaşyn geldi, minäge. Çadırlar şmahal baýerle. Daşatylýan ýerle. Damak çalynýan ýerle. Minäge geldi. Minäge gelmeli 10-njy gün, ýani Gurbanlyk gün bolýar. Gurbanlyk gün farz tawaf edip bolup, Peygamberimiz Minäge geldi. 10 milyon 10 küsügün daş atmalla işte inşallah gurrun gelir. Şogullerde
kamil sure baham nazil wolupdir. O deneme İza jaa nasrullahi vel feth ve ra'aytan nase yedhuluna fi dinillahi afwaja fesebbih bihamdi rabbika vestagfir innehu kana tawwaba. İza jaa fi ba'd tefasir iz jaa bima'na iz jaa. Allah'ın kömegi geldi. Fethi Mekke bolli. Adamlar gördün tofor gelip Müslüman bollular. Ey Resulullah, Allah'a tesbih ayt, subhanallah, subhanallah, subhanallah ayt. Allah'a hamd ayt, elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Vestagfir, minnet etmer yanak, nefsin devler yanak, ahir ömründe estağfirullah kan ayt. İnnehu kana tevvaba. Allah Teala tövbeleri kabul etiyen, tövbe etyenleri kavvarayan Allah'dır. Şimdi mübarek sure inenne sahabalar begenişiptir. Hazreti Abbas ağlaptır. Ey Abbas, näme ağlayan deyiptir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. İnne manası yankı oldu da kömek geldi, Mekke feth oldu, adamlar tofor Müslüman oldu. Ey Resulullah tesbih ayt, elhamdülillah ayt, estağfurullah ayt, hemme gurrun şu oldu da. Şun nämesine ağlayan deyiptir Peygamberimiz. Hazreti Abbas aydıptır, men şundan düşünýän sen ömrüň ahyryna ýetem bolmaly deyiptir. Peygamberimiz aydıptır, dogry düşünüpsiň deyiptir. Şu sura men ajalymyň şu ýyl dünýeden geçjegimi habar berýär deyipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a bir neçe rivayetlere göre Mina'da şu sure nazil bolupdyr. Ey hacı ağalar, Mina'da wagtyň boş geçamasyn. Her yerde de wagtyň boş geçmesin. Mina'da yine yankıwırın gurruna güýmenama. Gurruna gülüş öz ikijiniň gurruny bolsun. Pıçı başga halkyň gurruny giyirme. Fesebbih bihamdi rabbika vestagfir. Yani subhanallah ayt. Yani tofor adamlar gelip Müslüman bolupdylar. Aňalýan da aňalaňda subhanallah ayt diýdi. Bir tofor adamlar tofor gelip Müslüman bolupdylar. Oňa hoş walla elhamdülillah ayt diýdi. Estağfirullah da ayt. Çün adam Hudaý tanydygy için estağfirullah kanaydyr. Ey cemaat, adam Allah'ın tanydygy için estağfirullah kanaydyr. Çün Hudaý tanıyan adam ibadeti artdygy için estağfirullah kanaydyr. Çün Hudaý tanıyan adam gowy iş kanetdigi için estağfirullah kanaydyr. Allah Teala Muhammed Resulullah aleyhisselam aýdywati ahir ömründe estağfirullah kanaydy. Bigat zahmetten soňram, bigat ihlasdan soňram, bigat zahmetlerden soňram ýene de Hudaýa men bagşla diýim Allah. Bigadyr bir ömür zahmetten soňram ýene de Hudaýa estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. İstka taksilarda, salon intizarlarda özleşip tuqaňyz hala mübarek Mekke-i Mükerreme'de Medine-i Münewwere'de bolsun, hala öz ilgünimiziň içinde bolsun. Bir gözleşip duran yerleň bolýa, bir sagatdan yarım saatdan nobaň ýetjek, ýolly barýakan, ýolly gelýäkan, ýa zikre kalplyň menen bol, ýa diliň menen tesbih aýt. Allah pakdyr, subhanallah, Allah pakdyr, subhanallah, elhamdülillah, Allah'a köp şükür, estağfirullah, Hudaýa meni magfiratyňa sallydygy, men kutahilemi, men kemçiliklemi, men ýazyklamy öte werdiydi. Estağfirullah kanayt. Estağfirullah kanayt. Her neçe Hudaý tanıyan adam özüniň ibadatini az görür. Ondan çürüm namazda salam verenne Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam, Esselamu aleykum ve rahmetullah, Esselamu aleykum ve rahmetullah diýdi. Allahümme entes selam ve minkes selam, tebarekte ya del celal vel ikram etýänmiş. Ve bir neçe rivayette salam beren moyun estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Allahümme entes selam ve minkes selam, tebarekte ya del celal vel ikram. Namaz okuyuptun salam verdin estağfirullah. Yani Hudaýa men ibadeti kamil yerine yetirmedim diýdi.
Estağfirullah dilinde bolsun. Yeni min manasy hemmäňiz bilýän suraňyz. Awasyňyz jam bolan dikkat edin. Yeni min manasy Allah'a tesbih aýtýanda amana siz şumahal tesbih aýtýaňyz. Siz kefat kulaga suwatýaňyz. O gije günni tesbih aýtmalydygy däl ki belli bir zat. Gije günni estağfirullah aýtdy dur diýdigi däl ki belli bir zat. Gije günni elhamdülillah aýtdy dur diýdigi däl ki belli bir zat. Adam iýitişän wagtyňma, gülüşýän wagtyňma, oturşýan wagtyňma, muamalet etýän wagtyňma. Yani näme? Yani Allah'a tesbih aýt, elhamdülillah aýt, estağfirullah aýt. Diling pak bolsun diýdigi. Men dilim tutýanym Peýgamberjanyň sünnetini bitirjek bolup aýtýan. Şol Peýgamberimiz sahabalyň ahny kan şeýtipdir. Dilingde gaýym bolun diýipdir. Dilingde gaýym bolun diýipdir. Rasulullah'ın edeni işin etdigim bolsun diýip tutupdyr. Diling pak bol. Şumal dehret kılaňda Allah Taala eliniz yuwuň diye. Şiiriň maşyny bir saat saklaň diýdigimi? Ýok. Eliň yuwdyň tamam boldy. Dehretilce gezmeli. Yani dehret namazda dehretin bolmaly. Şu 10 daqiqa, 15 daqiqa, 20 daqiqada dehretin bolmaly. Çünki jüni suň maşyna saklamaly diýdi däl. Dille tesbih aýtdy diling pak bolsun. Dil Allah'ın tesbih aýdylýan ýerdir. Ey Kur'an okuyan adam diling pak bolsun. Ey el tesbihli diling pak bolsun. Bir wagt bir adam bir kiçik oğulcuk varmışdyk 10-12 ýaşynda. Eline palta veripdir, odun çapmany öwretjek bolup. Aham palta veripdir, pıçığı veripdir. Bala olsa odunlar çap diýipdir. Bir de mescidin hemsaýasymışdyk. Mescidin hemsaýasymışdyk. Bu adam. Onun oğulcuğda 10 ýaş kiçenrä oğlan bolansaň, mescidin bir agaççygy çykyp duranmışdyk, şonu qakyp duran. On qakyp berse de şaýat mescidin bir gapdyly ýykylsyn. O zamanna. Aham dädesi aýdypdyr da. Toratişe dadem ke hizom şekan ne goftem ke divar mescid bekan. Toratişe dadem ke hizom bekan ne goftem ke divar mescid bekan. Eline palta verdim odun çap dedim mescid tıkdip beremak dipdir. Mana Hazreti Sa'di nämek misalet getiriye öyle aýtýar. Zaban amet az behre şükru sipas biqibet negerdanedeş hak şenas. Palta odun çapmanqı mescid yıkmanqı de. Mescid avad edilýän zat. Dille subhanallah, elhamdülillah, estağfurullah gowrunlyň jaýy. Onuň munyň ýamanlap, onuň munyň puzulçylygy, onuň munyň kepçiçilik jaýy dällädi. Şoň misalet getiripdir. Toratişi dadem ki hizum şekan. Ne goftem ki divar mescid bekan. Zaban Ahmet az behri şükru sipas biqibet negerdanedeş hak şenas. Huday tanıyan adam dili qow yerik geçirmeli. Palta gerek yerine sarf etmeli. Bıçak gerek yerine sarf edilmeli. Mescid ýykyp beremak diýipdir. Dillen her jere kepla bersen din ýykýak. Adam öz dinini ýykýar da behem muriye. Allah'dan da şartya. Yani ulu derstir birini maskar etmek, birinin izinden keplemek, yüzüne yüreğinin ağırcak kefin aýtmak. Yüreği ağırcak kef aýtmalymy? Yüreği ağırcak kef eger şonu bir günahdan alyp galjak bolsaň ýoly bilen aýtmaly. Hatta dinimizde aýtýar, ey cemaatlar, men şu gurrunlary aýdýan dinin gurruny tätil bolmasyn diýip. Din gurruny tätil bolmar hiç wagtda. Din gurrun tätil bolmasyn we hak gurrun mydam aýdyljagyny biler ýa-ni kan adamlar şonuň üçin aýdýana. Ýoksa bir form tätil bolup barýar bu gurrunlar. Dinimizde ýoksa şu gurrunma bir adama akıl aýtjak bolsaň, nasihat aýtjak bolsaň, ýanyna başga adam bolmasyn, fakat özüne aýtdy, o utanmaz ýaly. Hay sen nämeden mescide beýtirip gelýäň diýip gygyrmany ejadamyz ýokda. Kenara çekmeli, jany gullimeli. Şijire şunu raýat etseňe gowdat diýmeli. Sen şonu edip berjek bolanda başga adam ýanyna goýmaly, şo utanmasyn diýip. Hala izinden keplemek näjire dogry bolsun. Din yürümeli ki, din amal etmeli ki bir. Keplemen yolu, aýtman yolu, diýmen yolu. Din bize tapşyrýar ki, ilm zaman, okuw zaman, düşüm zaman, revanşinasiye ähemiyet berilýän zamanna ýaşaýan din tapşyryp kişini
Men bir büyük bir pirliň birinin gurrunu var, şoň hytmatyňyza ýetireň. Nasihat diýip aýdylýan gurrunlar da bular. Bä, muna palany aýdylýan molmol, o günäkärçilik bolar. Bir büyük pir geçipdir. Pir yani murşid, Rabbani. Adamlar Allah'ın ışkını geçiryen. Ona Hazreti İmam Abdülvehhab Şi'rani diýerler. Misirde geçipdir. Ey cemaatler. Indi tarihta aýdylşyna öz zamanynyň ýek ewliýasynyň birimişdik. Şoň tarihinde wa, şoň tarihinde wa, şoň ýaşaýyşynda wa, şoň öz aýtdy. Bir wagt diye ovamızda haram lokma köfelli nämiýjegim bilmän düze çykyp gum yerdim, soňram diýişimiň arasyndan et aýrardım diye. Beýli bir teberrik Allah'ın dostu bolan adam. 10 cilt kitaplar sanyýa Sure-i Fatiha alhamyaliyat bilýänniýe. Her kim imtihan etjek bolsa gelsin diye öz zamanında. Şu beýik alim adam näme diye? Şu büyük Allah'ın dostu näme diye? Şu teverrik Hudayi adam näme diye? Ra'aytu şahsan minel mucawirin yaqra'u khatmatan kulle yawmin. Bir mucawwirliň mirini gördüm. Bizde mucawwir diýäs. Mucawwir diýdik mydam mescide barıp duran. Ya bir neçe mucawwirler bolmaýan ziyaretgarlarda bolýar. Indi bir mucawwir diýdik arab dilinde mydam hüjrede, mydam mescitde, mydam gatnap duqaw ýerleri gatnap duran adam. Gördüm diye mıdam Kur'an-ı Kerim okuyor diye Allah'ın kelamını. Ve huve ma'a zalik la yakadu yezkur ahaden minel muslimin bi hayrin. Kur'an okuyor da o hem dehrete ödenne, sancağı ödenne, çaysuva çıkanına birini görse falani nettir kizbe deyip derru gıybet tuhmete giriyor diye. Kur'an okuyup dua ahim. Allah'ın kelamını okuyor ahim. Emme bu aptallarını işin emedi, fırsat tapsa onu mun yamallamakta. Aydiyana bir tovar adamlara öyle belli kan kepleyerlikti, qiyğır keplawati, mudam kefin ýerinde. Emma bir tovar adamlar daşyndan ödän diýip ora al kepleýär. Aslında adam bilen kepleşmeýän ýanyka. Emma ogrinçaja barıp, ýerek barıp aýtmalygyny bilýär, kim bilen gurrun etmeliligini bilýär. Ogrinçaja barıp keplenşik bolup otlar turýar da. Allah'dan çyn daş adam da şo. Güni bir hatm etmesin, her sagada bir Kur'an hatmy dasyn. Allah'ın ýanynda erzesi ýok da şol adamyň. Indi bir günni Kur'an okuyordu diye Kur'an-ı Kerim. Hatm ederlerdi diye. Ama wagt tapdy yamanlamany başlatdy. O beýtir kesbe, o nändip şeytipdir, o nändip şeytmendir, be beýtipdir. Oňa ay görsem bir boljakka myň ýanyna bardym diye. Ýanky beýik pir. Fenahaytuhu an zalik. Ay sen beýtirip ýörme diýdim diye. Ýekije öýüne taşdym diye. Sen beýtme da gejegini Kur'an okuyan, diliň menen Allah'ın kelamını okuyan, zaylama da diliň diýdim diye. فتركهم واشتغل بغيبتي فلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bebeyik pir näme diye. O pahirim diye men şey diýdim diye sen Kur'an okuyan onu mun yamallap ýörme diýdim diye. Onu mun yamallamasına koydu diye. Ýöne ondan beýlek mydam wagt tapsa men yamallap oturardy diye. Özüne türkesbe, özüne mydam wagt tapsa men yamallap diye. Men neştadan şu beýik alymyň agzyny ökünüp aýtýan. Şu gurrunlar, şol adamlar eşse we şu gurrun goýup şibennäni men yamallap başlajaklar da. Şibbennen ruhy şartlygyndan çürüýüm aýtýan. Şu kitabyna 500 ýylmyndan ozal ýazypdyr we dünýä taryhyny görüp otýda. Men hiç bolmasa siziň ýanyňyzda aýtýanlar. Şu gurrun eşse men habardar bolayın diýmella. Çün ak nasihat tabi Allah'ın kelamını okuyan, tesbih sanayan, mescide baryan, hücrede otuyun, qaw adamlara qatnayan, pirlere baryan, waqan dilimi qaýym bolmaly. Çün akyllan, nakyllan, Kur'andan, peýgamberden makam deliller aýdylypdy da. Onu da ötmeýärdi. O gurrunlar goý ýakany ýene biz ýamallap başlajakda. Mahrum da, bi nasip da. Çare ýok. Hazreti İsa diýipdir da, odal eşten gurrunlar, kan eştenlersiňiz. Hazreti İsa diýipdir, Hudaýa diýipdir. Gözü ýok adamlara doga adamda gözlü bolýar diýipdir. Ennamynyň rengi ýok adamlara doga adamda ennamlary renkli bolýar diýipdir. Kabrdäki adamlara Huda ýaşyly dirilsin diýende kabrdan çykýar dirilýär diýipdir. Emma kep kulak asmayan, kep düşünmeyen adama kep düşündürüp bilmedim şun delili näme diýipdir.
Duayı Esma Azam okuyduğum dağı yarayan niptir. Şula adamla men kalbini yarıp bilemek diptir. Delili näme diptir? Allah aydıptır. Şon olan kursaklarını men bilýän özüm ma diptir. Olan kursaklarını onun için möhür basal. Ay özü bilýän morsa bolýa da dip özüni goýugly onu yarıp bolmaýa diptir. Özüm bilýän ma diptir içinde diptir. Bir adamdan nasihatda almalydyr nipir päli wada. Bir adamdan hasy bir ýaşkyça adamdan nasihatda almalydyr nipda bir päli wa goý şu pälini gezibersin nipdir. Hazreti İsa we Allah'ın arasynda gurrundaşy. Mekan gurrunlar şula, din gurrunlar. Her ağızdan çyksa da hak gurrunlar daşylar. Yine bir 4, 5, 6 daqiqa wagtym var inşallah şoň menen tamam eden. Resulullah aleyhisselam minadiqa iza jaa nasrullahi wal fath nazil boldy. Allah köklediğinden muhtasar kamil hizmetinizi yetirdim. Qadrini bilin, derman altynyň suw bilen yazylmaly görjüňleri. Ham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 11-nji gün gözdeşdi, erti daňatdy. 11-nji gün, yani Qurbanlygyň 2-nji gün bolýa. Qurbanlygyň 2-nji güni bolýa. Gün ağdy. Öýle namazyň wagty bolany gün ağdy diýilýär. Ham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam piyada daş atmana gitti. Teberrük okuyayn. Febeda bil cemratil ula allati talil masjid. فرماها بسبع حصيات واحدة بعد واحدة يقول صلى الله عليه وسلم مع كل حصاة الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. وهم daş atmana gitti Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Şeytana daş atılmana gitti diýilýän ýere. Aham şuma halkı çadırlar ba yerden şu yollu baryan ahirine yetinde Mescid-i Hayfa, Mescid-i Hayfa yakin 3 tane daş atılyan ba. Evvelke 7 daş attı. Aramlık bilen attı. Bili bilen atmadı. Aramlık bilen attı. Her daş atanna oklanna da bellanna da Allahu Ekber. Allahu Ekber deyip attı daşları. ثم يقدم على الجمرة أمامها حتى أسهل فقام مستقبل القبلة ثم رفع صلى الله عليه وسلم يديه ودعا طويلا. أول كده عشان تليهن داش أتي هم برمي شون أوراقنا اتغراق قلب قبلا وقب هاو لقمان قل وترب الله دن يلبرب دعاء ما دربتر دعاء دليان يرين بيرشو أي حاجة شكل الله هم يعظم دعاء لنا قبول استن. Evvelki daş atıp ikinci daşa barmakan havlukman qavla waqıp dua edilýän ýeriň biri şu. Peygamberimiz hay durup qavla waqıp havlukman uluk dua eden ýeriniň biri şu. Ohum dua edip bolup ohum sallallahu aleyhi ve sellem ortaky daş atylýan, yani ikinci daş atylýany geldi. Aynı öňküýana Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. 7 gaýtar daş atıp daş belläp her gaýsyna Allahu Ekber aýdyp muny at tökenenden soňra ýene aňyrak baryp ýaşy kıbla waqyp ýene uzak dua etdi. Ey hajagly bidqa dua edilip durulýan ýeriň biridir. Türkmençe ene diliň dua etseň arap dilinden dua edeniňden gowrakdyr. Üçüncü daş atylýany oham baryp daşy atakana Min izinden dua etmeni hak Resulullah anırdan izine öwürlüpdir. Evvelkiden soň durup dua edipdir. İkinciden soň durup dua edipdir. Üçüncüni atakana, daşlaryny bellakana durmany anırdan aýlanyp gaýdy beripdir. Ine hak Resulullah aleyhisselamyň daş atyşy bir kysgaja hazırda wagtym bar 3 daqiqa ýanky wagtdan Ebu Hanifa'ň uly şagirdi kim boldy? İmam Ebu Yusuf. Hemmemiz dünýeden geçşek, o benden dünýeden geçşek wagtymyşdyk. Ahir ömrüne yatanmışdyk öýüne. Ahir ömrüne. Am bir mollalyň miri bunu soramany bardyr.
Ustad näjire halın dip bir adamlaň biri, musulman gawa adamlaň biri. Amma hal ahwal etipdirle, şo yatan yerini alym seçipdir Ebu Yusuf. Ebu Hanife'ň şagirdi. Bula keplese gaw kepleye. Hayır yetirmeň bernamasyna da benneli. Aýdypdyr, Mekke'de dipdir, daş ataňda dipdir. Awwalky daşy atsaň dipdir, atyňda baý bolsa, minip atarsyňmy, düşüp atarsyňmy? 3 tane daş atylmada dipdir. Mekke'de daş atjak bolsaň, atyňda baý bolsa, ulagyňda baý bolsa, 3 tane daş atylýany, minip atsaň gaw bolarmy, düşüp atsaň gaw bolarmy dipdir. Ebu Yusuf'un ahyrky ömründe. Ama bu adam aýdypdyr, minip atsaň gaw bolar dipdir. Ebu Yusuf yatan yerine, yok yanlışdın dipdir. Onna olay dipdir, düşüp atsaň gawda onna dipdir. Ebu Yusuf aýdypdyr, yok yanlışdın dipdir. Ona näme dipdir, minip atsam yanlışdın diýäň diýdim. Düşüp atsaň yanlışdın diýäň dipdir. Onna mana seçipdir Ebu Hanife'ň şagirdi. Peygamberimiz aleyhisselam evvelkiden soň durup dua etdi. İkinci daş atandan sonra durup dua etdi. Üçüncü daş atandan sonra durup dua etmedi. Sen atyň baý bolsa, awwalky daş ataňda atyňdan düşüp atarsın, şon ýerinden hawlykman durup dua etmel, atyň üstünde durup dua etip bilmersiň diýipdir. İkinci daş ataňda atyňa minmäni piýadaja daş atarsın, hawlykmanjyk kawla wagt dua edersiň diýipdir. Üçüncü ýetmäken atyňa minersiň de daşyň atakany aňyk çykyp gidiberersiň, peýgamberiň sünnetini bitirersiň diýipdir. Ine alim adamlaryň seçişi. Gawa adamlaryň seçişi ahir aýryljak wagtynda. Ýa-ni adam näme diýe? Şu ilmi öwrenim, bolýa hoşanny diýip öýünden çykyp gafa ýetemde, Ebu Yusuf aýrly diýip sesini eşitdi diýer. Döwrüň näkile aglaşyp başlady. O toktan gafa ýetýänçem. 5 dagy ahyrkyjy ömrümüşdik, ilm seçip duranmyşdyk. Allah Taala ýaşaýşyňyz nuri imandan doly etsin. Allah Taala aziz watanymyz amanlyk, emniyet, iman, İslam, Kur'an ýürümeden aýyrmasyn inşallah. Muhterem hacılamız, muhterem kerwen maşlamız, muhterem ruhaniylamız, muhterem mes'ulinminin aman gidip, aman gelip, hacılaryň dillerine qaýym bolup, ibadatlaryna mäkam bolup, dualary ilgünün hakkynda, öz haklaryna edýän dualary kabul bolup öwrülip gelsin inşallah. Bir alham 3 kul huvallah okuyaýlyň, ötellerimiziň ruhuny da bagşydyp, o bennellerde şad edeýliň, ilgün we aziz watanymyza da dua edeýliň. Okaberiň. Marizlamyz bar diýipdirler, tesadüf eden agyr müşkilli bar. Maly mülkümden çürüýüm, agyr bija dawalar bolup duranma, beýleki toba etdim, müşkillim bar diýipdir. Umid janahun ihlas bilen dua et, hemmemiz amin diýeýil. Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin. Amin ya erhamer rahimin. İman aman yürüysin. Muhabbet yürüysin. Müşkiller ansat bolsun. Amin ya mucibed da'avat. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya sultanal alamin. İlahi amin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Berekallah hemmeňize. Yoldaşlaryňyzyň dilinden tutawariň. Selamu aleykum.